Ine görýäňmi diýdi, sen ulalýaň diýdi, dostlaryň kän hemmesine ynanýaň diýdi. Şat günüň geler şat bolar hemmesi, ýöne kyn günde ýeke kösenýäň diýdi. Söz berenlerem öz sözüne degmese, bulaňam hakyky ýüzleri görünýär diýdi. Bulary aýdyp gitdi, aýtmana wagty baka, aýdanlaň hemmesi çyn bolup çykdy kaka. Barma diýen ýerleriňede baryp gördüm, jan dostum diýenlerimden ýanyp. Gördüm, sen maňa duýdurdyň, öňünden näme boljak Menem öz ogullama bu zatlary duýdurjak öňünden Taýýar bolsunlar gidemde, ýöne olar iň soňy öz bilenini ederler Bizem öz ýolumyzda ýekelikde azaşdyk Bizem diňlemän kän ýerde ýalňyşdyk Indi içimden gürleşip seň bilen Söýgüli raýonymda ýeke özüm sermelerin Ýeňim çermelen, çyndanam ýalňyz men Bilemok häzir ýöremeli kim bilen Sagat giç Öýe dolanasym gelenok Hemme zat bar ýöne bir zatlara ýetenok Näme üçin egnim beýle agyrlaşdyka Näme üçin ädimler haýallaşdyka Düşlesem egnimden ýükleri indi ýadaw Degme indi hemme zat ýerinde galsyn Meni gaty ylgatjagyna ynanýadym Aýagyma alyp beren ilkinji adidasyň Düşlesem egnimden ýükleri indi ýadaw Degme indi hemme zat ýerinde galsyn Meni gaty ylgatjagyna ynanýadym Aýagyma alyp beren Ilkinji Adidas'yň. Yeah. Mikrofondaky Iska Muslim. Asuda ýurdumyň ähli künjegine salam bolsun. Haladyňmy?